Kansener ýakaydan. Belli bir aýdym oýmadyň. Oğlanlar, meh alım, sen kinaman. Ne alan okma? Birmin. Ali yahu birçim. Men goramak sen görýäniňi, bilemek nämmeden öýküledim. Bileňe meseleni çözýänimi, bir saňa ýaranyp bolmady beýle. Bolar ýaly näme beýle, öýkülemek bolmady beýle. Bar bolup bilşiňmi, gurleşeli jaňa deýini eliň al. Men aklymı ýitirýän, seni gawamakdan. Sen gaharyma getirýän, gorkýan anlamakdan. Ýönüm şu wagtdan wagtym ýok, ýüzüm ýuwar ýaly tarapym ýok. Jaňa dende almadan, SMS Yaz. SMS Yaz. Näme gatamasaň bolan okmy? Näme jaňam alyp bilen okmy? Meniň sözlerim ýüregi ýyladan okmy? Eýlede bir beýle borma a beýle. Bolar ýaly näme beýle. Öýkülemek bolmady beýle. Bar bolup bilşiňmi? Gurleşeli jaňa deýini eliň al. Men aklymy ýitirýän, seni gawamakdan. Sen gaharyma getirýän, gorkýan anlamakdan. Ýönüm şu wagtdan wagtym ýok, ýüzüm ýuwar ýaly tarapym ýok. Jaňa dende almadan, SMS Yaz. SMS Yaz. Men aklymy ýitirýän, seni gawamakdan. Sen gaharyma getirýän, gorkýan anlamakdan. Ýönüm şu wagtdan wagtym ýok, ýüzüm ýuwar ýaly tarapym ýok. Jaňa dende almadan, SMS Yaz. SMS Yaz.